Salam mehribanlar. Ejelen bayramçılığı, ejesi barlary bayramçılığı bilen gutlayan. Kimin ejesi yok bolsa, goýulun jaýlar jennetden bolsun. Eýler abat bolsun. Çağaçyklarynyň gowdurmuşy olan ruhlaryny şad etsin. Ejesellik gatyr besat. Elbette ejeli ululup soň ejeni yitirmeklik hakka olam erbet. Ýöne aslynda çağaçygyň ejesi ululmaklygy gaty jemgyýete gaty uly ziýan ýetirip biljek ýagdaý. Şu arada bir zat okapdym. Elbette ol Ýewropa ýurtlarynyň birine degişli waka. Gara bir kämillik ýaşyndan etlirak geçen bir adam jinayet işini gaty köp eden adamy suud edýärler. Prokuror garalawçy gaty kän ýönköbeler esasynda sudyam öňüne özüniň bir topar delilleri bilen ýanky adamyň günäkarlygyny hemde onuň bütün ömrüne diýen ýaly türmede oturup biljek şo münafykdyň suud edýärdi. Ondan her kim yerlerden o görün eşitten zatlaryny görünmeýärler hakykatdan şu adamyň jinayetçiligiňi, şu adamyň şeýler we işleri edeni barada gaty köp zatlar getirýärler. Ondan eň soňunda näme proses uzak dowam edýär, kän dowam edende ahir soňunda aklawjy bir näçe gedek çykyş edýär, ýöneň soňunda näçe günden soň aklawjy şeýle bir maglumat aýdyp berjek diýär. Häzir şu maglumat diýär sizin şu adama düşünmekliğinize getirir diye. Onun zalın içinde de gowur bolýar. Onun gurrun diýär da men ýa şu adam bilen ýa şu jinayetçi hasaplanalýan adam bilen gatykän gurrun döşlük geçirdim diye özüni men şu aklanmak tarapyndan gaty köp öwrendim. Özü şu barada hiç de aýtmady diye. Ýöne men şu näçe günüň dowamynda men şu adam bal barada öwrendim. Maňa aýdylmadyk zatlar boýunça diye. Gara şu adam diye geçiş wagtynda Neşwat planning oğullyk gidene kenä şol planning oğlu diýip ataplanýan. Şu planning oğlu diýilip atlandyrılan adam şoň oğlu däl eken diýe. Şu adam diýe geçiş wagtynda ýa-ni 40 gün bolup bolmanka bäbejik wagtynda şu ejesi qaqasy bile gidip barýar galar ýol helakçylygyny ýa-ni awariýada helak bolýar diýe ejesi qaqasy. Şu akydip barýar şoför, şu sürücü ýanky çağaçygy alýada bukya. Muma şol jinayet bolan işden gaçyp gidýär çağaçygym elini alýada aýratyn bir ýerde gildiňrek diýen ýaly ýaşap başlaýar. Garadynda bu maşyn agdarylyp zat edip ýarylýar, nime diýem şoň içindäkiler bary ölen hasaplanalýar. Emma ýanky sürücü bilen ýanky çağaçyk galýar. Şol çağaçygy ýanky şol sürücü adam ululýar, olam ne ulultmak Ulup başlan wagtyndan başlap şoňa köçedi. Onunla oğurluk etmekligi, zatlar çürkömekligi, başga biriniň zadyny almaklygy, garal şoňa gazanç etmeň şo ýoluna uruýar. Olam näme gözi açyp başlandan ne derejede näde bedilýär, näme hiledilýär, hemme zatlary şol adama öwrüdýär. Eger de şo çağa günüň dowamynda bir zat oğurlamasa ýa bir zat getirmese şo çağa çörek bermeýär. Öz ijecik çörügünüm şol şeýle gazanç etmeli bolýar. Bir ýer gaçyp gitdi de tap getirýär şol adam şonu şeýle bir ýogud ýagdaýda ýetişdirýär şo ýanky. Ay geçe gün geçene bulan bir belli öpdi ogry bolup ýetişýär jinayetkär soňundan käbir erken çağdaýlara baryp ýetýär bu adam baly. Soň ýanky adamym ýok bolýar, onda da ol belli bir tüýkesme ogry bolup şular ýaly erbet ýagdaýlara gidip ýanky sup prosesine gelip ýetýär. Ýanky aklawjy aýdýar. Men diýär şu aklayan şu adamym diýär siziň jinayety ýönkeýän adamyňyz diýär hiç wagt zenan mehrini, eje mehrini görmedik diýär. Eje diýen zat ulamadyk diýär. Onuň diýär-de şolum diýär şunu şeýle bir ýogud ýagdaýa getiripdir. Şuň diýär şu hakyky şunu dogrun eje hemem şu qaqalygyny aňarsyn öwrendim men. Asıl zady yerlerden gelip çykan ekenler diye. Emma şu çağan şeýle adamyň eline terbiýelenmekligi şunu şu ýola getiripdir diye. Ýöne şuň diye zanny gowa adam şu diye. Onuň bir hili hyşguşy nime bolýar dalyk içinde. Gara
Suut çol aýdylar pikirlenmäge gitmeklik ýerine jaýa gidýän ýöne hem dokumentlary hem maglumatlary syjak öňüne goýýar. Şoň öwrenýärler anykdygyny, şu ýanky wakaň bolan ýeri, wakaň nerede boldy, näme helep boldy, şoňa mende statlar, ýanky adamyň nerede ýaşady hem zatlar öwrenýärler de hakykatdan hem şu adamyň çaga wagtyna geçiren tragik balyny öwrenýärler de. Ýanky suut şol adamy aklaýar hakykatdan. Onun bir hili gogur bolup zalla birazcık nägelelik bolanda aýdýar da sudya aklawja da garalawja da hemmetine hem adamlary seretýär da şu oturanlyň diýä paçty hemmeňiz diýä siziň ejeli ulanlygyňyz diýä. Ejeň diýä mehri bilen ejeň eýtme oğlum beýtme diýen zady bilen käbir ýerlerini ýugmurlap, käbir ýerlerini süýüp, apalap, büdüräni galdyrylyp şeýdip ulanlygyňyz, şeýdip şu ejeň ýok ýerine haşyl ot ýaly biten ýa şu adam balynyň nämelim şu durmuşda da nämelim diýär. Şoň üçin ýa şunu sujet etmeklik size galanok diýär. Suja şunu aklaýar diýip aýdýar da tıp gedip şu nämesin urubam çykyp gidýärler. Hemme kişi bir hili çykyp bir hiç ýagdaýda adamlar gidýärler. Zally aklawjy bilen şol jenaýet hasaplanylan adam galýar. Ýanky adam özü şok geçirýär da. Oturýarda ýanky aklawjy aýdýar. Men näme gitmeli? Indi häzir her kim diýär, öz öýüne gitdi diýär, öz ejetiniň ýanyna gitdi megerem diýär. Indi men bu wakalary eşitdenimden soň, bu maglumatlardan soň indi men näle ýaşamalýam, men näme gitmeli? Ona aklawjym bir şeýle näme adam ekenine bir ütgüşük adam bolmaly. Men diýär bir 70 ýaşda görüp ejem şoň ýanyna gideýin tenýär, şu ejetiniň ýanyna gidýär. O wakany görünmedi. Onun ejetim bir şeýle atletini şu ejeti bir näme diýip parasatly aýal bolmaly. Şondan şoň ýaly aklawjy ýaly ol dogran bolmaly. Ejet aýdýar. Indiden soň sen diýär näme bolmajagyny bilýän ýa, düzelmejekdigini mümkin ýaly bolmabylar diýär. Ýöne men diýip mundan belek näçe ömür galym bolsa diýär, men saňa diýär eje bolaýyn diýär. Men ýa eje diýen zadyň nämedigini saňa görkezýän diýär. Senim maňa diýär ogul bol diýär. Şol nimeni edeýin men diýär. Sen diýär olam diýär ejeň ruhyň şat bolmak üçin şol aýalyň ruhy meni diýär aňlaýandyr, meni görýändir, hem de maňa minnetdardyr diýär. Şu sözüm üçin diýär. Sen bizde ýaşarsyň diýär, bizde bolarsyň. Näçe ömrüm bolsa diýär. Şey diýär da wakaň özü dünýede bir eje köpelli hem bir ogul köpelli diýip gutorýar da bir hili galyndy okuyjak özüne goýýan ýaly gutorýar. Gaty ukamda da gaty elbet täsir eden bir hili iňi dyglajan tema ekenine aýçak bilen dadym ejeň hükman eje bir nemede var bir goşgudan bir zatda ejeler başga bir zat bilen deňeşdirilmeýär. Başka bir eje bilen ýa başka bir zat bilen ol ejeň dünýesi bolly ejeň bar, älim bar, ejeň bar, tün dünýäň bar, ejeň gujagy, älimin gujagy. Şonu duymadyk çağalyň köplün çagdaýda birazajyk içki tuly bolýanlygy, öýkelek bolýanlygy, durmuşdan ağırly bolýanlygy, beýleki bir ejel çaga diýetim gelen bir hiljek gödügüdijilik bilen ýa-da bir görüplürek bilen seredilýänligi, şolar halamaýanlyklary, şolar ýaly bagtly bir bala näme üçin men näle şo diýen ýa şonça bir hili şeytany duýgular şol adamlaryň içinde bolýar. Buny durmuş suut ede gelýär. Ve bizim tapandadymyz däl. Şoň üçin ähli çağajyklar ejeli ulalsynlar. Allahan ähli ejeler çağajyklaryny kemale getirip şolaň gowgunlaryny görsünler. Şu çağaň ejeň elini ulalyp durmuşy şeýtirlen çaga bilen ýankyal çağaň akbal yer bilen göýük ýaly dünýede irwet adam ýok. Ýöne şol irwetligiň ýagdaýlaryna ertýän situasiýalar bar. Şoň üçin goý ähli adamlar diňe gowy taraplaryna
ösürüp bu taraplaryn bolmak üçin ejeler ýanlaryna bolsun. Mehriban ejeler şeýle günne, şeýle bayramçylykly günlerde şeýle bir wakany ýatlap, egerde sizi gynandyran bolsa men bagyşlaň, ýöne siziň ne derejede insana ne derejede gerekliligini aňlatmak üçin ýekiji iňňen göz ýaljak ýekiji bir mysal getiresim geldi. Belki bir täsir etsin ejelemme söýmekligi şu gülleri ýaly çağaçyklarynyň bagty owadan bolsun. Şu gülleri ýaly gözleriňiz diňe gowuly görsin, diňe gowy zatlar görsin. Dünýämiz ejelimiziň mehrinden dolu bolsun. Bayramyňyz kutly bolsun mehribanlar.